Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2015-nji ýylyň 11-nji sentýabry hepdeniň anny uny. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şugunky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň aňta bollugynyň ýol başçysy Irakda we Siriýada uruşyň hem dini bölünşiň dowam etmegi bilen baglykda olaryň ýurt hökmünde saklanmak ukybyna şüphe bildirdi. General-leytenant Vincent Stewart Irak'ın 3 türlü regiona bölünip biljekdigi barada pikir tekrarlady. Türkmen ýaşullarynyň maslahatynda ýurtda ýylar üçin elektrik togyny, muht gazy we muht suwy ýatyrmak teklibi öňe sürildi. Ýylatymyzda ýeňillikli berilen durmuş şertlerine tölegi girilmegi wagty gelen mesele diýip hasap edýäris. Türkmenistanda raýatlaryň arz şikaýetlerine garamak boýunça ýörite idaralaryň göredilmegine bir ýyla golay wagt geçdi. Makabir raýatlar olaryň işinden kanagatlanmaýarlar. Näme üçin? İş we ýaşaýyş jaý meselesi boýunça ýanlarken ýöne söhbetleşimiz olaryň ählisini kanagatlandyrmaga şäher we etraf häkimliklerinde mümkinçiliği ýoklugunda boyuna aldy. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan odal täzelikler bilen tanyşyp boluň. 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda Birleşen Ştatlarda bolan terrorçylykly hüjümleriň 14-nji ýyl dönümini bellemek üçin onlar çymeň adamyň New York'un Ground Zero diýilip adlandyrylýan ýerinde jemlenmegine garaşylýar. Hüjüme sebäp bolan sowda merkezleriniň duran ýerinde indi memorial meýdançasy we muzey ýerleşýär. Matam çäresinde Al-Qaida terrorçylarynyň basyp alan 4 uçaryny partladyp amal asyran hüjümleriniň 3000 çemesi pidasynyň hatirasyna jan kaklar we olaryň atlary okular. Partladylan uçarlaryň ikisi dünýä sowda merkezine, ýene biri Washingtonda Pentagonyň yerleşýän jaýyna, dördüncüsi Pensilvaniýada partladylypdy. Prezident Barack Obama senäni Maryland harby bazasyna sapar edip belär. Goranmak sekretary Ash Carter Pentagonda geçiriljek matam çäresine gatnaşar. Tutuş ýurt boýunça çäreleriň enşemeti geçirilýär. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko gündür Ukrainadaky konflikti gadalaşdyrmak boýunça Minsk garaşygynyň şu ýylyň aýagyny çenli dogly berjay edilmeligini aýtdy. Onuň durmuşa geçirilmegi 2015-nji ýylda berjay edilmeli we uzaga çekilmeli däl diýip Poroshenko 1-nji sentýabrda Kiýewde aýtdy. Bu pikir Ýewropa parlamentiniň prezidenti Martin Schulz tarapyndan hem öňe sürilipdi we Luhansk hem Donetsk regionlarynda ortaçy separatistler tarapyndan goldanyp değişeride. Poroshenko Moskwanyň Siriýada harby aktivligini arttırmagyna 2014-nji ýylda Krym anneksiýa etmegine tiz we güýçli jogap bolmazlygynyň sebäp bolanlygyny aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlar idarasynyň metbuat wekili Birleşen Ştatlaryň 10 000 Siriýaly bozguny kabul etmek boýunça teklibini makullaýanlygyny aýtdy. Emma Washingtonyň has köp zat edip biljekdigini we etmelidigini bellidi. Agentligiň metbuat wekili William Spindler'in 11-nji sentýabrda Ženewada aýtmagyna görä, agentlik Wengriýada harbiýlaryň bozgunlaryň akymyna çemeleşmekdäki roluny ýakyndan seýnedýär. Ol harbiýlaryň we polisiýanyň bozgunlaryň hukuklaryna hormat goýmalydyklaryny bellidi. Spindler Ýewropa Birleşiginiň 160 000 bozguny kabul etmäge taýýardygyny makullady we iň uly täsir astyndaky ýurtlar, ýagny Gretsiýada, Italiýada we Wengriýada kabul ediş merkezleriniň döredilmelidigini aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlar idarasy şu ýyl 380 000 bozgunyň Ýewropa baranlygyny we olaryň ýarsynyň Siriýaly bozgunlardygyny aýtdy. Şeýle bu sanyň geljekki hepdelerde hem aýlarda çürtkesik artmagynyň çak edilýänligini belledi. Kazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayev ýurdy beýik sahralar ýurdy diýip adlandyrmagy teklip etdi. Kazak hanlygynyň 550-nji ýylyny bellemek boýunça Astanada geçirilen dawarada eden çykyşynda Nazarbayev Kazakstanyň formal bolmadyk bu ady ýurdumyzyň köp milletli häsiýetini alamatlandyrar diýdi. 11-nji sentýabrda Astanada geçirilen bu ýyllyk çäre Türkiýany, Azerbaýjany, Kazakstany we Kyrgyzstany öz içine alýan Türkiýe döwletleriniň geňeşiniň Kazakstanyň paýtagtynda geçirilýän wagtyna gabat geldi. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew we Kyrgyzstanyň prezidenti Almazbek Atambayew hem çäre gatnaşdylar. Nazarbayew Kazak hanlygynyň
550-nji ýyl dönümini bellemek pikirini geçen ýylda Ortiýatyň prezidenti Vladimir Putiniň gazaklaryň hiç wagtda döwletçiligi bolmandy diýip köpçüliklerin edin çykyşynyň ýa-ni eglan edipdi. Şeýle 11 sentýabrda Gazakstanyň prezidenti Nazarbayev öz gyzy Darigany premier ministriň orunbasary edip belledi. 2010-njy ýylda Moskwanyň Bolotnay meýdançasynda bolan demonstrasiýalara gatnaşanlara garşy suwtlarda esasy aýplanýanlaryň biri Nikolay Kavkazski näwelli hüjümçiler tarapyndan urulup ýenjildi. Kavkazski bu maglumaty Twitter hasabynda çap etdi we hüjümçileriň biriniň ulagly beýlekçisiniň piýada baranlygyny özüne urup ýenjenligini gürrüň berdi. Ortiýatyň Birleşen Milletler Guramasyndaky ilçesi Siriýada töweşýän toporlaryň himiki ýaragyny ulanmagy boýunça derňewleri Iraga hem ýaýbanlandyrmak teklibinden el çekdi. Birleşen Ştatlaryň we Germaniýanyň hökümetleri İslam döwleti toporunyň söwüşçileriniň şu Irakdaky Kurtlere garşy mustart gazyny ulananlygyny aýdýarlar. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanyş bolduňuz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň aňty ugullygynyň ýolbaşçysy 10 sentýabrdan çykyşynda Irak we Siriýanyň mydama uruş we dini bölünçük ýagdaýynda galmagynyň ähtimallygyny belledi we olaryň ýurt hökmünde saklanmagyna şüphe bildirdi. Bu barada jekmejek maglumatlary kardeşim Tehradan dinläli. 10 sentýabrda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň aňty ugullygynyň ýolbaşçylary Irak we Siriýanyň uruş we dini mesebara dawalar sebäpli bütewür döwlet hökmünde saklanyp galmadyklarynyň mümkindigini tekrarlady. Resmiler gürrüňe diýen sebetlerdäki dawalaryň has udawa çekip biljekdigini duýdurdular. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň aňty ugullygynyň ýolbaşçysy general leytenant Vincent Stewart Irakyň 3 türli regiona bölünip biljekdigi baradaky pikir tekrarlap, olary Kurtleriň, Sünnileriň we Şaýlaryň regionlary diýip atlandyrdy. Şu ýylyň Tomuz paslynyň başynda Stewartyň bu analizleri Irakyň premier ministriniň gahar gadaply çykyş etmegine sebäp bolupdy. 10 sentýabrda Washingtondaky Senat konferensiýasyna çykyş eden Stewart, Irakyň we Siriýanyň uly territoriýalarynyň İslam döwleti topor tarapyndan basılıp alındygyny bellep, men has agyr günleriň gelýändigini görýärnidi. İslam döwleti atly topor orta çaýdanmada Irakyň 3 böleginiň biri, ýagny Sünni bölegi diýilip häsiýetlendirilen territoriýalaryny ýurdun Demiradyk we Gunwatar bölegini basyp aldy. Şol bir wagtyň özünde bu topor Siriýanyň 3den 1 bölegi diýip boljak Gunnor territoriýalaryny hem basyp alyp, iki ýurdun arasyndaky serhetleri birleşdirýän radikal Sünni musulman halifatyny döretdi. Bu aralykda Demiradyk Irakyň ýarym awtonom regionundaky Irakly Kurtlar uruş liniýasynda bolup, olar İslam döwleti atly topordan öz territoriýalaryny, şol sanda ýurdun Demiradygyndaky sünni birikmeleri azad etmäge synyrşýarlar. Ýakynda Masud Barzani Kurtlaryň öz ganyny döküp, azad eden giňişliklerini merkezi hökümete bermeli däldigini belledi. Irakyň bölekleri bölünýändigi mesemälim görnüp dur. Şeýle-de federal ýa-da merkezi hökümetiň hem ähli zatda öz kontrollugyny ýitirendi görnüp dur. Goşun polisiýa ähli zat dargaýar diýip Barzani CNN korporasiýasyndan Christian Amanpour'a beren maglumatyny aýtdy. Biz Irakyň dargamagyna sebäp bolmadyk, muňa sebäp bolanlar başgalardyr we biz nämälim adamlara zamun bolup galyp bilmeris. Kurdistanyň halkynyň öz geljegini kesgitlemeginiň wagty geldi diýip Barzani tekrarlady. Bu aralykda Stewart, men Kurtlar Irakyň merkezi hökümetine dolanarlar diýen pikir bilen göreşýärdim. Men gelecekde Siriýanyň 2 ýa-da 3 bölegi bölünjekdigini gözüňme getirip bilýärnidi. Onuň bu baradaky çykyşy Birleşen Ştatlaryň merkezi aňty ugullygy CIA-ň müdiri John Brennan tarapyndan hem tasdiklandy. Ýokarda agdalan Senat konferensiýasyna çykyş eden Brennan Siriýanyň we Irakyň serhetleriniň saklanyp galýandygyny, emma bu ýurtlardaky hökümetleriň öz kontrollugyny İslam döwleti atly topory elinden berendigini aýtdy. Geçen ay Türkiýe hem Irakyň territoriýasyndaky Kürt bütünçilerine garşy howa darwalaryny urmak üçin Irakyň serhedinden ýygyderli geçmäge başlady. Şeýle-de şu hepde Türkiýe 2011-nji ýyldan bäri ilkinji gedek Irakyň Kurdistan sebitine Guriýer goşunyny saldy. Türkiýanyň Irakyň içki işlerine bu gatışmasyna diňe Irak tarapyndan gowşak reaksiýa bildirilip, 10 sentýabrda Bagdad muny Irakyň öz başdaklygynyň anyk bozulmasy diýip atlandyrdy.
Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosu bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Azatlyk Radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk Radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliýär Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmen ýaşullarynyň maslahatynda ýurta ilad üçin muht elektrik toguny, muht tebii gazy we muht suwy ýatyrmak teklibi öňe sürildi. Ilad üçin bu ýeňillikler ozalky prezident Saparmurat Niýazow döwründe 1993-nji ýylda girdilipdi. Şonda ilad üçin girdilen ýeňillikleriň arasynda aýda 400 gram muht duz we muht kepen hem gözüňde tutulupdy. Şol döwürde benziniň bahasy Amerikan sentina barabardy. Türkmenbaşy şäherinde 10-njy sentýabrda geçirilen ýaşullar maslahatynda öňe sürülen soňky inisiatiwalar barada kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinläli. Türkmenistanda ilata berilen muht elektrik toguny, tebii gazy we suwy mundan beýlek tölegli etmek teklip edildi. Bu barada çağrışlar pensiýa güni, awada geçen ýaşullar maslahatynyň dowamynda ýanglandy. Ahal welaýatynyň imamlarynyň biri Gurbanyelde Aýliýew münwere çykyp, prezidenti taryplap eden çykyşynyň bir ýerinde häzir çelini mugut berilip gelinýän sosial hyzmatlary töleg ýerizmek barada teklip edip, munyň giňden goldanyljakdygyny aýtdy. Şonuň üçin ullanylýan gazyň hemde suwuň tölegli edilmegini düzgünleşdirmek barada teklip berýär. Munyň ýaşullar maslahaty gollar diýip ynanýaryn. Çykyş edenleriň ýene biri Daşawud welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň 93-nji orta mektebiniň fizika mugallimi diýilip tanadylan Gözel Saparmuradowa hem ýurdun bilim ulgamy baradaky gurrüňiniň dowamynda ilata berilen toğun, suwuň, gazyň tölegli bolmalydygyny aýtdy. Gözel Saparmuradowa bu çağrışlaryny ilata berilen sosial hyzmatlar üçin ýurdun büdjetinden onuň öz sözleri bilen aýdylanda ören uly maliýe seriýetleriniň bölünýändigi bilen düşündirdi. İlatymyzda ýeňillikli berilen durmuş şertlerini töleg ýerinmegi wagty gelen mesele diýip hasap edýäris. Merdem Hojalyk Jemgyýetiniň baş müdiri Hudaýnazar Atageldiýew de öz gezeginde häzir çelini mugut berilip gelinen sosial hyzmatlaryň tölegli edilmelidigini belläp, öz teklibini ilatyň gowulanan hal ýagdaýy bilen düşündirdi. Şeýlede ilatyň aýlyk günlükleriniň aýdygydarly ýokarlanmagy, iş bilen üçinçiliginiň gowulanmagy durmuş eşretlerini belli bir derejede töleg ýerizmäge mümkinçilik berýär. Ýatlap geçsek mugut tok, gaz we su subsidiýalary 1993-nji ýylda ozalky prezident Saparmurat Niýazow tarapyndan girdilipdi. İlk başda şol ýeňillikler 2014-nji ýyla çelini dowam etmeli diýilip kefitlenipdi. Emma 2004-nji ýylda hökümet subsidiýalaryň möhletini 2030-njy ýyla çelini uzaltdy. Sol bir wagtda mundan 2 ýyl ozal Daşawuzda geçirilen ýaşullar maslahatynyň dowamynda ilata berilen mugut subsidiýalary çäklendirmek teklip edilip, bu teklip soňra resmi derejede kabul edildi. Türkmenistanyň prezidenti dünkü maslahatyň dowamynda eden çykyşynda orta atylan tekliplere garaljakdygyny ma'lum etdi. Mugut hyzmatlaryň tölegli bolmalydygyny öňe süren maslahat gatnaşyjylar gurrüňe edilýän tebii gazyň, elektrik energiýasynyň, suwuň geljekde gözüňde tutulýan nyrhlary barada kelam agyz hem söz aýtmadylar.
Kardeşim Merdan Sariyewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň prezidentiniň ýolbaşçylygyndaky ýaşullar maslahatynda ýurty muht elektrik togyny gazy we suw ýatyrmak barada öňe sürülen teklip durmuşa geçirilen halatynda bu ýurt ýaşaýjylaryna nähili täsir getirip biler. Bu barada kardeşim Ýoşan Anna Urban Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen söhbetdeş boldy. Aman Murat, Türkmenistanyň görnüşinden ilata muht ýa-da ýeňillikli wagtdan berilýän zatlar, ýagny muhtçılık siyaseti aradan ayrılacak emeğdiyar. Sizin fikrinizce bu ýagdaý ýöneki adamlaryň durmuşyny nähili anyk täsir ýetirer? Bu ýöneki adamlara juda erwet täsir ýetirer. Sebebi dünýä boýunça dowam edýän iqtisady çökünlük her näse agymyzda aşgatlyk Türkmenistanda da hukman täsirini ýetirer, ýa-da ýetirme murady şonuň üçin takymçak bolsa edil häzirki ýagdaý hatdanamada orta gatlyk diýänimiz garyplaşar, garyplaşyk diýänimiz bolsa garyplygyň has kesderejesine ýa-da aýlyk derejesine şeýle bar. Şurby dünýä boýunça dowam edýän ýagdaý bizden howluk geçmez. Aman Murat, ilaty muht ýa-da ýeňillikli wagtdan berilýän zatlar wagtdaky siýasat girilennek hem munyň wagtlaryň çäredigini adamlar bazar iqtisadiýet şertlerini işlemäge öwrenşen soňlar munyň aradan aýryljakdygyny aýdan iqtisadçylar bolupdy. Eýsem, häzir Türkmenistanyň adamlar bazar şertlerini işlemäge öwrenirlermi? Ýagny olar özleriniň aýagynyň üstünde durup biljek ýagdaýa gelirlermi? Şeýle şertlerde öwredilýärmi Türkmenistanyň? Bazar iqtisadiýetine haýaram bolsa geçilýär ýöne ýurt dollugyny bazar iqtisadiýetine geçdi. Irak öz unamasyny öz arkaýyn dolandyrýar diýip aýdardan entek sudaýyr, bazar iqtisadiýetine tarap geçiş bar ýöne çäkli derejede. Diýmek onu adamlaryň oda ýeňillikli wagtdan berilen zatlary hakyky bahasyndan alyp bilmek mümkinçiligi çäkille şeýle bolup galýarmy? İlatın belli bir bölüğünün, men belli bir bölüğü diyenimde ol belki rasmi bölüğüdür. Orta katlığın hem de garip katlığın sol töleğleri tölemekte tudağılı közer çekecektir. İkusuz. O töleğler olsa devlet tarafından girilýän töleğler, olary durmuşda ullanman onk bolanok, töleğleri tölemänin ýaşap bolanok. Bir juda kıyın mesele, sırrımlı mesele. Aman Murat, indi sizin pikiriňizçe şu ilatyň kömegi mätäç gatlagyna şu ýagdaýyň agyr täsir etmeligi üçin nähil çäreler görülmeli? Şu arada ikagda aýtsaňyz. Bu arada görülen çäreler Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýazylgy, ol Türkmenistan özüniň raýatlarynyň sosial gorugyny döwlet tökmünde boýnuna diýip ýurtda bilinmän bir ýagdaý ýok, ýa bolmasa beýle bir köp ýaşaýjy ýok. Şonuň üçin sosial barlygyny getirilmeli. Bir getirilmänligi göze görünipdi, bir yerli geneslikler o warsynlyklary masalalaryň ýagdaýyny getirmeli ýerine ýetirip şol sosial ýeňillikler garyp masalalary hem de orta gatlygy degişdirilmeli, entek karary gol çekilenok, karar kabul edilmäke şu atlar hukman bölümünde tutulmalı. Onun için yerli hakimlerin hakikati yetirmeli yerine yetirmek zaruriyet. Aman Murat, bu Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beriň urunňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, iýsindir awatçylygym. Kardeşim Ýoşan Anna Urbanyň Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, ýaşullar maslahatynda muht elektrik togyny gazy we suw ýatyrmak teklibiniň öňe sürülmegine siz nähili garaýarsyňyz? Öz pikirleriňizi azathabar.com web saýtymyzda, Facebook, Wkontakte sosial ulgamlarynda Azatlyk radio satly tahypalarymyzda, Line sosial ulgamynda Azat habar salgymyzda tesvir görnüşinde mälim edip bilersiňiz. Şeýle de pikirleriňizi hat email belgisi azatradio.org elektron poçtamyza we Moskwadaky 7-926-236-04-55 telefon nomerimize SMS görnüşinde ýollap bilersiňiz. Häzir bolsa ýaşullar maslahatynda muht elektrik togyny gazy we suw ýatyrmak teklibiniň öňe sürülmegi barada gelen tesvirleri okap göreli. Line sosial ulgam arkaly bize şeýle tesvirler gelipdir. Muradik halky eşek edinip münmedigi
galdy bu boluşta onam ederler diýer. Jenjer howa dogry kösünçlik bolar welin zadyň gadyryny bilip ulansynlar. Muňa jogap edip şatlyk bolsa gadyryny bilýärisle ýöne 5 günlük dünýäde insanyň gadyry näme bolar diýen sowalyny orta atýar. Jenjer atly okyjymyz ýene bir tesbirinde ony ýaşullar diýerler, ýöne bu olaryň öz pikiri däle. Olara aýtsak zatlary ýat tutturulýar. Okyjylardan gelen tesbirlerde efirde okap bolmajak gaharly paýyş sözler hem köp ýazylypdyr. Vkontakte sosial ulgamynda ýerleşdirilen ýörite ses berişliginde gatnaşanlaryň 72% türkmen ýaşullarynyň muhtogy gady we suw ýatyrmak teklibini oňlamandyr. 10% oňlapdyr we 17% muňa biparhlyk bildiripdir. Bu sosial ulamyndaky sahypamyzda tesbir görnüşinde galdyrylan maglumatlarda bolsa Murat egerde şeýle boljak bolsa aýlyk hakynam galdyrsynlar diýer. Rozmurat siziň hiç haýtyňyz üns bereňiz okmy, meniň pikirimçe ýurdumyzyň kuwady gün-günden petelýär diýip ýazýar. Oraz ýaşullar näme düşünýär? Aslynda gerek däl şu maslahat ýolbaşçylar maslahata sereden ok öz bilenni diýer diýen pikirini orta atypdyr. Kontaktedäki ýene bir tesbirde islam 10 sany ýaşulyny toplap karar çykaryp bolmaz diýer. Facebook sosial ulgamynda Azatlyk radiosy salgyly sahypamyzda şu temadan onlarça tesbir elipdir. Leyla, ýaşullar näme diýsin howa bor diýmekden başga 10 gün diň çalyş gedelen berýärler. Hazy berýärler ýaşullarda ýaşaýyş tüweleme. Biz ýaly ýetimçelere hiç kim zat soranok diýip ýazýar şeýlerde iýmet gymmat hemme ýere barsaň diňe para, suw akanok ýedigderli tok her gün öçýär. Olar hem pullu bolýan bolsa bolaýypdyr diýip öz tesbirinde okyjymyz ýazýar. Kowatik ady bilen ýazylan tesbirde toga suwa töläsiňiz gelse ýaşullara uğradarys kwitansiýasyny diýip ýazypdyr. Jahana hormatly ýaşullar indi boldy da ýeter de ýaş nesillere ýol açyň da diýen pikirini orta atypdyr. Laçyn ýaşullaryň maslahaty näme gerek biderek ýaşullaryň maslahatyny dinläp diýenlerini etjekmi prezident ýene öz diýeni bu pahirlerim näme diýse bolýar diýip oturandyrlarda diýip belleýär. Erkin atly okyjymyz Gurban Gulynyň pulu gutardymy ýaşullara 10 gün gedelenç bize de ömrümüziň soňuna çenli kynçylyk diýip öz tesbirinde ýazýar. Kakajan ady bilen ýazylan tesbirde bu zatlaryň çäresi ýokmy diýen sorak orta atylýar. Rahim ýaşullary hormatlaýarys, ýöne men garşy olaryň maslahatyna diýip belleýär. Azatlyk radiosynyň Facebookdaky sahypasyna gelen tesbirlerde Türkmenistanda elektrik togunyň gazyň suwuň tölegli bolmagyny belli bir derejede oňlaýan pikir hem orta atylypdyr. Zahid ýurdumyz barha özçek bolsa pullu bolmagyna razy diýer. Ýa-da hemme zat ýene şo bolşuna galjak bolsa gaz togy pullu etmegiň manysy näme diýip öz tesbirinde belleýär. Hormatly radio dinleyijiler, öz pikirlerinizi mälim etmäge çagyrýarys. Muny üçin adathabar.com web saytymyzda Facebook, Vkontakte sosial ulgamlaryndaky Azatlyk radio satly sahypamyzda tesbir ýazyň. Adathabar.com web saytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulgamlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salgymyz Azatlyk radiosy. Gepliyer Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda raýatlaryň arş şikaýetlerine garamak boýunça ýörite edaralaryň döredilmegine epesli wagt boldy. Hususan da Liwap vilayetinde yerli häkimliklerde döredilen şeýle edaralaryň raýatlary kabul ediş düzgünleri hem ketgitlenipdir. Emma yerli ýaşaýjylar bu edaralaryň meseleleriň ençemeti boýunça çözgüt tapyp bilmeýänligini aýdarlar. Habarçymyz Osman Haliýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Soňky döwürde Türkmenistanda raýatlaryň arş şikaýetleri boýunça işlemek babatda käbir çäreleriň görülip uğralandygy gözeýilýär. Vilayet, etrap we şäher häkimlikleriniň ýanynda hukuk goraýjylaryň
cemiyetçilik kuramalarının ve beylek käbir edara kuramaların vekillerinden ibaret toparlar döredilip, olar tarafından raýatlar aýyň hepdäniň belli günlerinde kabul edilýär. Liwah vilayet häkimliginde raýatlar aýda 2 gezek, ýer saat 8-den vilayetin şäher we etraf häkimliklerinde her hepdäniň şenbe günleri ýer saat 9-dan kabul edilip uğralýar. Etraf häkimlikleriniň biriniň efirde adynyň tutulmazlygyny haýyş eden jogapkar işgäri şeýle kabul edişlikleriň indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri geçirilip gelýändigini, onuň adamlaryň ýokary kuramalara hat üstü bilen ýa-da özleri barıp ýüz tutmalarynyň azalmagyna ýardam edendigini aýtdy. Söhbetdeşimiziň tasdiklaýyşyça, toparlar tarapyndan raýatlaryň ýüz tutmalary esasında kanuny netijeler çykarylýar. Raýatlar haýsy meseleler boýunça has köp ýüz tutýarlar diýilen sowala söhbetdeşimiz iş we ýaşaýyş jaý meselesi boýunça ýüz tutýanlar kän diýdi. Ýöne söhbetdeşimiz olaryň ählisini kanagatlandyrmaga şäher we etraf häkimliklerinde mümkinçiligiň ýokdugunda boyuna aldy. İşsizleriň barysyny Ilaytada ýörite orta we ýokary hüner taýýarlygy bolmadyklary, şeýle de zenan maşgallary iş bilen dolu üpçün etmäge ýerli häkimliklerde mümkinçilik ýok. Ýaşaýyş jaý bilen bagly da şeýle diýip söhbetdeşimiz sözüniň üstüni ýetirdi. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan ýerli ýaşaýjylar da iş, ýaşaýyş jaý, mellek we beýlek käbir meseleler boýunça etraf häkimlikleriniň ýanlarynda döredilen topara ýüz tutanyň bilen köplenç halatda möhümmiň bitmeýändigini aýdýarlar. Sakar etrafından özünü Cumamyrat diýip tanadan ýyldeşimiz ikinji topar maýyby. Ol gumdan mellek alyp jaý gurup bilmejekdigini, sebäbi mellegi tekizlemek, jaý ýoruny taýýarlamak, şeýle de uzak aralyga gurulşyk materiallaryny taşamak üçin çykdajynyň köp boljakdygyny aýdýar. Cumamyrat özüne owa golay ýerden mellek berilmegini sorap etraf häkimliginiň ýanyndaky topara ýüz tutupdyr. Ýöne onuň haýyşy kanagatlandyrylmandyr. İş bilen bagly da şeýle diýip, galkynyş etrawynyň özüni ogulay diýip tanadan ýaşaýsaýar. Etraf häkimliklerindäki topara ýüz tutsaň, zähmet birjasyna ýollaýarlar. Ol ýerde bolsa indi bir näçe ýyl bäri hasapda durun. Hiç hil netije ýok diýip ogulay zeýrenýär. Toparlara her aýda näçe adamyň ýüz tutýandygy, olarda gozgalýan meseleleriň öwrenilişi, şol meseleleri çözmek boýunça görülýän çäreler barada degişli resmilerden anyk maglumatlar almak başartmady. Liwapdaky habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Ýene bir bildirişimizi dinleň. Azatlyk radiosu Türkmenistanda ýykylan bazarlar barada täze proýekte başlaýar. Siziň ýaşaýan ýeriňizde ýykylan bazarlar barmy? Bu barada bize maglumat beriň. Öz maglumatlaryňyzy Line sosial ulgamyndaky tahypamyzy iýermeňizi soraýarys. Line salgymyz Azat Habar. Facebook we Kontakty sosial ulgamlarynda Azatlyk radiosu atly tahypalarymyzy hem ünsden düşürmeň. Hormatly radio dinleyijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi mälim etmäge çağırýarys. Munyň üçin azathabar.com websaytymyza tesvir ýazyň. azathabar.com websaytymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bolýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýsy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýsy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosu siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.